بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. مهربان Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun, nip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başkadan näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Celaleddin Rumi Kuddüs'e sirruhu olaydiya tahhira beyti nişane paki است گنج نور است ارتل اسمش خاکی است dipdir. Ulukhan maddana edipdir, ulukhan kanun edipdir. Hazreti Celaleddin Rumi Kuddüs'e sirruhu Huday Taala Hazreti İbrahim aleyhissalama büyürya vazife edip tayin ediye. Ey İbrahim, ala nebina ve aleyhissalatu vesselam, sen Beytullah'ın salangdan sonra şonu vakt o muğa adamlan yok vakti, adamlar bar bilmeyen vakt, iki dağın arasında şonu barda hem ibadet edersin şonu öz Hudayına hem de şonu arasalarsın. Ya Hazreti Meryem aleyhisselam Hazreti İsa ala nebina ve aleyhissalatu vesselamın ennesi näme dip Huday Taala şo benden gewresinden Hazreti İsa ýalyk ulul azm peýgamberiň dünýäge gelmekligi Beytul Mukaddes şonu süwrerdi diýe, arasalardy diýe. Gözden Hudaýyň öýü bir pak yer, günah edilmeyen yer, günah bir pozulyan yeri. Adam Hudaýyň öýüne gelende günahdan pak bolýar, manevi hafaçylyklardan pak bolýar. Yüreği telek adam bolsa, yüreğinde hafaçylyk bolsa, içgara adama hiç moga tarihte Hudaý Taalaň öýüne arasalamak nesip boljak dälipdir. Näme dip? Hudaýyň öýü öz arasa öz mukaddes adamlar pakliýe, her kimde gelse pak boldy dipdir. Şonu Hazreti Celaleddin Rumi aýtýar, tahhira beyti nişane paki است. Hazreti İbrahim aleyhissalamy Hudaý Taala öz öýüni süwürdiýe, Hazreti İbrahim aleyhissalamyň öz täýidi şu dipdir. Gence nur است ertel esmaş haki است. Kumdan yaradylan insan dipdir. Emma şodur şu nur, şodur şu bereket, şodur şu erzeş dipdir. Geniş dipdir şodur şu. Bir kanun eýdäne musulmanlar, ýeriň gözüne erzeşli zatlara erzeş bererlerine sizden sual edeýin, näme zada erzeş berjeksiz? Emmäňiz aýtarsyňyz, belli zat. Gyzyl kümüşe erzeş berersiňiz. Dolara erzeş berersiňiz. Ey jowan oglanlar, elim gerekdir Hudaýa ýetjek bolsaň. Çoşam baýat peye elim godaht, kebi elim ne tavan Hudaýa şanak. Bir nefer almy bolmany, ettalaty bolmany Hudaý tany bilmer. Çe dünýede bolsun, çe ohrevi elimi bolsun. En tek zat bilen ağırlanır, en tek zada meşgul olur. Yerin yüzünde inki erzeşli madda yaşım diyerler musulmanlar. İnki erzeşli madda yerin yüzünde kıymetli hazan yaşım diyeliye. Bizim kızılı köşandan şeyim inheme doğandan savulşiye, inheme kıyamata gidişiliye. İnheme olakon cengo cedal, men elengumba, menki yok, men sallamam, on zendegisi kavi menki biderek. Bir sar demirden çürüyüm, inheme
aşuplar, hanawada olokon bahsler bolupdy. Biziň elimizdäki gyzyl kümüş 16-njy tabagada gezip musulmanlar. Erzeş tarapdan hesap edende 16-njy kıymatly zat. Gyzyl kümüş diýen zatlar. Evvelkisi ýaşym diýilýär. Şoň birji geremi $170 milyon diýipdir. Hesap edin. İnki erzeşmen terin zat on näme diýip beýle bahaly bolýan on bahsy pytada däl. Illeti we bahaly bolýanyň da. Ýöne pytas on gurrun etmek mejali däl. Inni men özümden sual edilse ýeriň ýüzüne inki erzeşli matda ýaşym de diýjekler. Inki erzeşli matda insan Hudaý Taala'ny tanýsa şondan erzeşli zat ýok musulmanlar. Şon muňa kıymat berip bolmaýar. Alimler bilýänler, ustatlar bilýänler. Şu gezip beren insany satmak dogry däl. İnsany, musulmany, insan, azat gezip beren insany satmak dogry däl diýipdir şeriýetde. Muamele etmekliği batyl, haram, dogry däl. Muamele etjek diýeniň bilen bolmaýar. Etdim diýeniň bilen bolmaýar, batyl zat. Näme diýip ken illetler var. Şoň bir illetleriniň bir insanyň şerafeti we şerafetiň kıymeti ýok diýipdir. Men näme diýjek bolýan zadym şu insanyň erzeşi ken bolýanyny aýdyp berin. Bir wagt Hazrat Ali radıyallahu taala jengde kafirler bilen uruşup atýdy diye. Şonda bir gaty musulmanlar horlap duran, gaty musulmanlar şehit edip duran bir düşmanlaryň birini bassy diye. Üsünde ýatyka indi kılıcını çıkarmaly, tamam boldy, kellän kesmeli. Din mal musulmanlar, İslam şondan din maly. Şonda Hazrat Ali radıyallahu taala anyň ýüzüne tüýkürdi diye ýanky kafir. Hudaý üçin azad etdim seni idi diye. Git başga bir öldürerden diye. Sonra sorapdyrlar sahabalar, ey Ali radıyallahu taala näme sebepli sen beýtdiň? Onu evvel Hudaý diýip barýadym. Yatıramda, basamda da Hudaý diýdim. Kessem de Hudaý üçin kesje gittim. Emma ol bir iş etdi ki men gaharym känelli. Inni kessem özümden jym kessem boljak. On erzeşi ýok Hudaýyň ýanyna diýdi diye. Şu zatlar insany erzeş berýär musulman. Şondan üçin muamelesi haram bolýar. Şondan üçin insana Hudaý Taala cennet berýär. Gence nuras ertelesmeş hakiyas diýipdir Hazrat Rumi. Kumdan yaradylan insanlar. Emma erzeşini görende kıymat berip bolmayan erzeşi vardır. Onun için Hudaý Taala ona derece berýär. Bir wagt Hazrat Ali radıyallahu taala hok bir fedaî bolup beren bir tanışı vardı diye. Canını verecekten Hazrat Ali. Beter gawwer ýady diye şonu. O benne Huda nefsi şeytanalanyp bir gün ogurluk etdi diye. Hazrat Ali radıyallahu taala hoňda hukumet ediyen wagty, yani musulmanlaryň başdagy 3 mübarek Hulafai Raşidin dünýeden geçip Hazrat Ali halife wagtynda. Şonu Hazrat Ali barya bu habar sen falan sen iziňde öljek bolup beren falan ihlasly oglan falan yerden ogurlapdyr. Şeriýetiň aýtýanyny elini kesmelipdir. Kesýär. Hazrat Ali hukm edýär, eli kesilýär. Ey musulman, bihes konende ýok, betadin ýok. Şeriýetiň aýdýan formunda kesjek bolsaň, Qur'an aýdýar kesip, şeýle kesengden soňra gyzyp duran, tütäp duran ýaga batyrmaly täki şarekleri hunriziden galsyn. Kesmekligi bir olakon awunmak, ondan soňra ýaga batyrylyp, on ulimekligi de bir olakon kynçylygy musulmanlar. İman gerek bu zatlary evvel icra etmäne, icra edenden soňra duşan awusyny Hudaýa sevmen, dine sevmen durmany erkek gerek musulmanlar. Näme boldy Hazrat Ali radıyallahu taala anhum halife wagtynda Hazrat Ali canny berjek bolup duran ihlasly adam. Ogurluk edipdir, nefsi şeytana allanıp, Hazrat Ali de on elin kesmeliyip hukm edip elle kesilýär. Sonra Hazrat Ali'nin ýanyndan çykyp barýaky, Hazrat Salman Farsi bilen Hazrat İbnül Kawad diýen sahaba ikisi bile şondan sonra diýe, ey falany nirden gelýän? Onna şeýle elim kesildi, bir ogurluk edipdim, şo sebepli elim kesildi. Kim kessiydi elin diýenne? Şonu Hazrat Ali'nin öwmäni durdu diye. Emirul mu'minin, yas'ubul muslimin. Musulmanlaryň başdagy bolan Hazrat Ali, Peýgamberiň körekeni bolan Hazrat Fatymaň adamsy bolan, onu ewup şol adam men elim kesdiydi diye.
Soraga diýerler ýanky adamdan sen Hazreti Ali sen elin kesipdi, maýyp edip goýdy. Ýene de şon öwýäňmi diýende näme diýip öwmäýin men? Eger şu hukum ýörimedik bolsa kıyamatda şu hukum maňa ýörimeli bolýar. Men kıyamatyň odundan saklady. Şonu öwmen kime öýnidi diýe. Bu gurrunda Hazreti Salman eşdip Hazreti Ali täwil berýär. Ey Ali, seni gawwaryan sen fedaýyň şey diýdi ha diýe. Hazreti Ali gelýär şoňa. Ýanky gararak adam mesela gelipdir. Şeýle elinden tutupdyr. Şonu üstüne bir ýalyk örtdi diýe. Desmal örtdi diýe bir parça. Hazreti Salman öz gurrun berýär. Radiyallahu ta'ala. Biz şonu bir miktar doga etdi diye Hazreti Ali radiyallahu ta'ala şonu asmandan ses eşdilerini billik diye irfa'ir rida aniliyet asmandan ses geldi dipdir. Şu perdeni ey Ali şu perdeni şu örtgüni eliňinden ayır diýdile el öňkü ýalyk Hudaý Taalaň emri bilen bitipdir diýe musulmanlar. Gence nur est ertelesmeş hakiyest. Kafir basmadı Hudaý üçin. Yüzüne tüýkürlükdi. Biz şu şaraýatda bolayly. Özümüz şu şaraýatda goýaly. Yüzümüze bir tüýkürde näders? Gelip bizi gawwaryan, biziň ýüzümizde fedaý bolup beren adam ogurluk etse, şoňa kes diýersmeý musulmanlar. Ola adamy ki bir nefere men eradetim madi, elini kesseň ýene de şon ýal eradetli bolarmy din diýanata. Şonuň üçin Hudaý Taala oň elini bitirýär. Şonuň üçin Hazreti Aliň dogasy kabul bolýar musulmanlar. Biz şigijedeki asl mawzumuz işte aýtjak bolýan dersini insany musulman erzeşmentlerin zatlar ýerde ahiretde kıymetde berip bolýan nädir musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek 10-njy ba'sat-ı şerifesinden peygamberliginden 10-njy ýyl 50 ýaşynda bir gatyn arahatylar boldy geçen hafta geçipdi. Hazreti Hadice dünýeden geçti, Ebu Talib dünýeden geçti. Oň üçin öýüň içinden hemayet edip duran, öýüň daşyndan hemayet edip duran bolmansaň, ikisi aýyrlansaň, kafirler gaty eziýet bermäni durdy diýeýim musulmanlar. Ramazan aýda Hazreti Hadice dünýeden geçýär. Ramazan aý geçip geçmäke Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir zenanan özüne nikah etmeli bolýar. Hazreti Sauda diýerler. Ummul Müminin Sauda radıyallahu taala anha. O benne öz dogan garnaşlarynyň arasynda dogan garnaşlary ýa-ni adamsız adamyň talagyny berip, kan kafirin arasynda horlanıp berenseň, başybaş bolansaň, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam iztirari onu kafirlaryň elinde bir mugada ýene de imandan dändäramasynla azap bilen diýip şonu nikahleýär. Ramazan aýy geçenden soňra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hudaý tarafdan bir diýiş görýär musulmanlar. Hazreti Aýşe Siddiqe radıyallahu taala anha diýär, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir wagt maňa aýtdy: "Ey Aýşe, seni özüme nikah etmeklikden öňçe bir diýiş gördüm" diýipdir. Şu diýişi de 2 mertebe gördüm diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek diýişi näme? Mustaqim wahydir ey musulmanlar. Kur'an-ı Kerim bilen farky ýokdur. Urituki qabla an atazawwajaki marratayni. Ey Aýşa, seni özüme nikah etmeden öňçe bir diýişi 2 mertebe gördüm diýipdir. Asmandan bir ferişte gelýär, elinde bir parça we ýalyk her ýerden bir zady örtük gelýär, daşyny şeýle örtýär. Mesal üçin aýdyn, bir Kur'an-ı Kerimi bir bahaly parçanyň üstüne goýup daşyny dolasaň, içinde näme belli bolmaýar. Şol ýalyk örtük getirdiler. Men soradym, aç şi her ýerden bolan parçany näme başyň içinde diýdim. Onu açdy. Ey Aýşe, birden açylanyny görsem seni otyň içinde diýipdir. Hazreti İmam Buhari rivayet edýär sahih hadis. Sonra bir näçe gün geçende ýene şu diýişi görýär, mübarek diýişi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam doga edýär. İyyaku hada min indillahi yumzihi. Eger şu görýän diýişlem Hudaý tarapdan bolsa, Hudaýyň hukmy boljak bolsa, onu ýürüýsin diýdim diýe. Onuň üçin Ramazan aýdan sonra näme aý gelýär?
bayram ayı gelýär. Bayram ay Hazreti Ayşe Siddiqa radıyallahu taala anha Hudaý tarapdan ferman bolup, destur bolup, wahy bolup Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a jüftlenmeli bolýar. Belagata da yetmändir. Emma Hudaý tarapdan ferman bolan soň nikalanýar. Sonra Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 50 ýaşynda, näçe ýaşda hicret etdi? 53 ýaşynda. 2 ýyl dolup 3-nji ýyly gidip hicret etdi. Hicret edenden sonra Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bile ýaşaýar. Şigijede şuňusunda bir kän gurrunlar baý musulmanlar. Eger wagt bolsa izinden Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gaty horluklara ýekejöz bolansaň, elinden ne hisat gelmänseň Taif tarafa ulukhan kabilelerden hemayet isläp dine çağırmaklygyny başlaýar musulmanlar. Şoňa gaşyn ýollanýar. Bu arada Hazreti Ayşe Siddiqadan bir bilmeli gurrunlaryňyz baý musulmanlar. Hazreti Ayşe diýmeýär, Ayşe Siddiqa diýär. Dogurduran Ayşe diýär. Dogry aýtýan Ayşe diýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a tenha denane ike gyýyzlyk bilen nikah edilen. Galan denalaryň hemmes bir maslahati ilahi sebepli bir ýeke galypdyr, kafirlaryň arasynda ýa bir taýfalaryň arasyny birikdirjek bolup, kän bir ijtimai, ahlaqy deliller sebepli Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam nikalapdyr beýleki denanalary. Emma Hazreti Ayşe Siddiqa tenha denane ike kän Qur'an-ı Kerim'de bahs bolupdyr, tarihte de kän agdalypdyr. İnşallah mun gurrun mufassalen cüz'iyat etekdäki riz meseleler bilen Sure-i Mübareke Nur'da geler inşallah. Hazreti Ayşe Siddiqa zina etdi dipdirler Safwan diýen sahaba bilen radıyallahu taala anhuma. Bulan gurrun inşallah mufassalen geler. Munafıklar görüp bilmeýäni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň içerisini şeýle her ýerden taýan edipdir. Şymada sellimde Hazreti Ayşe keplenýär. Musulman kepliye Hazreti Ayşe Siddiqa, İslam'ı kabul etdiyen adam, nübüvveti kabul etdiyen adam, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın denanasyna biderek kepliyerler. Onun için gelip bizim öz Türkmenlerimiz da şon yuwaş anancak bolýar, irat etjek bolýar, şondan sonra ediýär. Awwala bilmeli musulmanlar, Hudaý Taala aýdypdyr. Wezden Kur'an şey, Euzu billahi mineşşeytanirracim. En-nebiyyu awla bil mu'minina min enfusihim ve azwajuhu ummahatuhum. Peygamber hemme musulmanlardan başlap erdeşi deken Hudaý Taalaň ýanyna, şolaň zenanatsa musulmanlaryň ennesi dipdir. Yine bir yerde mübarek ayet aýdýar: El-habîsatu lil-habîsîn vel-habîsûne lil-habîsat ve't-tayyibatu lit-tayyibin ve't-tayyibûne lit-tayyibat. Peygamber ýalyk arasy adam hiç mu'teleke hele nikalanmalylar diýip Hudaý Taala Qur'an-ı Kerim'de kanun edipdir. Yine de bir zat Hazreti Ayşe Siddiqaň gurrundan Sure-i Mübareke Nur'da kıyamata çellin bir nefer musulman ise, kıyamata çellin bir nefer Kur'an'ı hatmetjek bola baýaşyn okuymaly. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezîne câ'û bil ifki usbatun minkum. Tohmet uryan adamlar, sizin özüňizden musulmanlygyň içinden tohmet uryan adamlar, la tahsabuhu şerran lekum. O bir biderekçilikden, bel huve hayrun lekum. Size bäfit. Hazreti Ayşe Siddiqaň 7 gat asmanyň üstünden şoň päkligi geldi. Wahy bolup kıyamata çellim okuýsaň ibadet diýilen. Likulli imri'in minhum maktasaba minal ism. Her kim Hazreti Ayşe hakda degse günahyny boyuna alır diýipdir Hudaý Taala. Ýöne wellezî tawalla kibrahu minhum lehu azabun azim. Emma olu konsuny şunu ýaýratýan adam eşaýa fahişe edipdir. Hazreti Ayşe şeýle tohmat duran adama on güýşürrak olakan azap bar diýipdir musulmanlar. Bir elim bilen bir zat aýtjak bolýan, kän müňlerçe kitaplardan sykylyp size bir gönözlük diýjek, ýa gaýmak diýjek, ýokda bolsa kesmek diýjek. Eteginnäki ýa defesinnäki asl kanun. Siz defäni asl hesap etsen gaýmak ýalak, etegi köküni asl hesap etsen bagyň kökü ýalak gurrun aýdyp bereýin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Ayşe Siddiqa nikalanmakly asmandan geldi. Wahy bolup geldi, Hudaý tarafdan bolup geldi bir. Onu bir Hudaý saklasan aýtmaklygy bu taýda bir aýdyp da bilmeýär musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamy özü çaý görmän duran bir jawarlaň aýtýan zady, meselem ýaş gyz bilen izdivaz edipdir, özüne meňzetýär-de.
Hudaý saklasyn o zatlardan. Peygamberimiz Hudaý tarapdan destur bolansaň, ikilenjisi ey jawan oglarlar. Hazrat Aýşe Siddiqa gyýzlykdan soň ezdiwaj edip, ýaşlykdan ezdiwaj etýäniň ulaqan hedefleri, tarih kitaplarynyň hemmesi gönezligine şu netijege ýetýärler. Näme hedef sebeplemişdik? Hazrat Aýşe Siddiqaň ezdiwajy dini ilmi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamdan talim almak üçin diýär. Sahabalaryň wagtynda faqat futuhat bolmaly, İslamy ýaratmaly. Hücre bam ýok, kitap bam ýok. Beýlekden alanynyň hemmesi dulhatyn. Önce adamsa varmış. Sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam zenany bolup gelipdir. Şolar talim al bilýärmi? Kişiliklikden dini öwrener ýalak, dini zapt eder ýalak kamil Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň öz içerisinden ulaqan hedefleň birdi diýär musulmanlar. Yine biri Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şi men aýdýan gurrunymda taýit bolýar Peygamberimiziň mübarek hadisi bilen. Peygamberimiziň sahih hadisi "Huzu nisfa dinikum min hadihil humayra" dipdir. Sahih hadis. Sahabalar azim cemaat bolwatyka Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sahabalara aýdypdyr: "Ey sahabalar, huzu nisfa dinikum, diniňiziň diň ýarsyny öwrenin min hadihil humayra" şu gyzyl heleyden dipdir. Hazrat Aýşe biz gyzylrak etdi diýär. Şu gyzyl denanadan ýarsyna menden öwrenin dipdir. Ýarsyny şu humayradan öwrenin. Sar gyzyl heley bolan Hazrat Aýşe öz enengizden öwrenin dipdir. Yani talimatyň eteginde duran zenana diýdi şu. İlm mirasally diýdi. Onu şehvet bilen biderek zat diýmesin. Siradan bolsa şeýdip öz oturan ýerine derleýän mawzuny aýdyp berýän musulmanlar. Bir nefer men hayalleýän bolsa Peýgamberiň şu etýänini etsin ahir ömrüne edibilse. Gerçekten wezife ýaşary ideal. Olan hayatyna aýdyn. Hazreti Ummul Müminin Aýşe Siddiqa radiyallahu taala anha aýtýar. Peýgamberiň zenanasy. Gerçekten ustadlardan ozurhahy edýän, ýöne jawarlaryň fikir aluda bolansaň, bu gurrun aýtmaly bolýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň zenanasy bilen Hazreti Aýşe näme diýär? "Wa ma ra'a minni wa la ara min." Men Peygamber bilen näçe ýyl ýaşadym diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 50 ýaşynda Hazreti Aýşe'yi ki entek 10 ýaşamadyk. Şonu nikahlyýa. Sonra belagata ýetende de bile ýaşaýar. Hazreti Aýşe Siddiqa näme diýär? Näçe ýyl Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen bile ýaşadym. Ömrümde Peýgamberiň nikahyna ham men ömrümde birjetiri Peýgamberiň Hudaý Taala bağışlasın talimat üçin özüm gösediň hayaňyzyň artmak üçin aýdýan. Ömrümde birje siri Peýgamberiň awratyny göremek, o da men awratymy gözlänek diýipdir. Näme düşünýäňiz şundan? Şunu ýal hayal ey musulmanlar. Şunu ýal utanışda. Bu zatlar derk etmeli musulmanlar. Almandan aýtjak bolsak Hazreti Ebu Musa Eş'ari diýen gaty diniň suturlarynyň biri radiyallahu taala anhu aýtýar: "Ma ashkala aleyna ashabu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem hadisun qattu." Biz sahaba jemaatleri evvela bilmeli sahabalaryň içinde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň sahabalary takriben 150 müňe ýetmändir. 120 müňden eýrak sahaba barmyş. 150 müňe ýetmedik sahabalaryň arasynda kullan faqih alim sahaba 30'a yetmiyor. Şu alim sahabaların biri Hazreti Ebu Musa Eş'ari radıyallahu ta'ala. Ola aýtýar: "Ma ashkala aleyna ashabu Muhammedin." Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın alim sahabalar bolan biz şey diýipdir. Biz sahaba cemaatler Peygamberin sahabalary bize bir hadis Peygamberin aýdan sönnen bir zady düşünmän bize müşkil bolmady. Meger فسألنا عائشة رضي الله تعالى عنها إلا وجدنا عندها منه علما. Bir hadis Peygamberin aýdan sözünden biz müşkile gir etmedik. O şu müşkil barada da Hazreti Aýşe sual edip jogap tapmadyklarymyz ýok diýipdir. Her hadisi ki Peygamber aýdypdyr, jymgada aýdypdyr, aýtdypdyr, ýollaýdypdyr, jengde aýdypdyr. Şu näme bolýar diýsek şu hadisi Aýşe eşitipdir diýdi radiyallahu taala anha. Gaty bir merje'len bir musulmanlar.
Hazreti İmam Zuhri diýip bir gaty alim adam geçipdir. Tabiillardan, sahabana gören adamlardan, peygambara görmendir. Sahabany görüpdir. Hazreti Allamız Zuhri diýerler tabiillardan. Gaty alim adam. Nazar verenni ýeriň ýüzündäki alimler kepläp bilmeýän alim. 88 günde Kur'any hepsetdi diye. Hazreti Allame Zuhri aýtdy: "Law jumi'a ilmu Aişe radhiyallahu ta'ala anha ila ilmi jami' azwajihi ve ila ilmi jami'in nisa lekana ilmu Aişe afdal." Beýleki ummahatul müminin peýgamberiň zenanasynyň hemme ilmini ay beýdi mällipdir Hazreti İmam Zuhri. Kullu ýeriň ýüzüniň zenanalarynyň ilminiň hemmesini üşürsiň, Hazreti Aişeň ilmine ýetmer diýipdir. Hazreti Urwa ibn Zubayr diýen adam o ben aýdýa: "İnki sahabalaryň arasynda Hudaýyň kelamyna ýetik, Qur'ana ýetik. Hudaýyň kelamyna ýetik, Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň sünnetine ýetik. Özü de şeýriň kanuny, şeýri düzmeklik, şeýri aýtmaklyk, şeýri düşündirmeklik. Biri de hemmesinden muhimrak miras mesele, erso miras mesele. Hazreti Aişe'den qati alim sahabalardan ýokdur" diýipdir. Sahabalar gelip miras barada Hazreti Aişe'den sual ederdiler diye. Bir nefer de sahabalardan iddia etmerdi Hazreti Aişe'den men ilme faraiz mirasy öwde diýip musulmanlar. Ya tebabette, tevipçilikte öz wagtyny Hazreti Aişe ýalak öpdi ýokdy diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň sahabalary Hazreti Aişe Siddiqydan sual edipdirler: "Ey Aişe, sen tebabeti nerden öwrendiň? Peýgamberiň ýanyna sen hyzmet etýän bolsaň bir zenanasy, hadisini eşitipdirsiň, alim bolupdyrsyň. Tebabet nerden geldi?" diýerlerini onu Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam ahir ömründe ýaraw ýokdy. Şonda kan fawç adamlar şoňa ziýarete gelerdi we musulman bolmaklyga gelerdi. Şonda Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň oňmaýan wagtlaryna ýakady mehmanlar oňmaýady. Şonda men Peýgambere maslahat edip eýsen açylar, beýsen açylar diýip tebabet ilmini alyp galan Peýgamberden diýipdir. Şuma adaşellim kafirler irat edýär, görüp bilmeýär, aşqiyara diýdiye bina nebut, hububet derdi deşen yeksan nebut. Olar görüp bilmeýär musulmanlar. Zanki her bedbahty her menzuhty, mina qahat, şemmekas afruhty. Hazreti Aişeň paklığına Kur'an gelipdir. Şuma adaşellimde kafir musulman ýok. Musulmanlaryň içinde de Hazreti Aişe zinakar diýip beren ben Hudaý saklasyn. Oňa Hazreti Aişeň öz bir şeýer aýdypdyr. Hazreti Aişe gofl edipdir kıyamete şellim. Her kimiki musulmanlardan sevse Hazreti Aişe gofl edip goýupdyr. Bir jogap beripdir kıyamete şellim jogap. "İnni khusistu ala nisa'i Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem bisifatin birrin tahtahunna ma'ani ya mubghidi la ta'ti qabra Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem fel beytu beyti vel mekanu mekani" diýipdir. Peýgamberiň zenanalarynyň arasynda Hudaý Taala meni haslady diýipdir. Peýgamberiň ilmi men özümden geldi diýipdir. Bisifatin birrin tahtahunna ma'ani pikresen şodurş mana diýipdir. İzinden aýdypdyr: "Ya mubghidi, ey meni ýokşy görýän musulman, Muhammediň ziyaretine gelme diýipdir. Fel beytu beyti vel mekanu mekani, men otamda ýaty diýipdir. Fel beytu beyti vel mekanu mekani diýipdir. Musulman bolsaň ýene de zanakar diýen. Fel beytu beyti Peýgamber men otamda ýaty diýipdir. Vel mekanu mekani adetde de ýokşy görýäniň öýüne barylýan nädir diýipdir. Peýgamberiň ziyaretine gelip berme diýipdir. Bundan olakan jogap ýokdur ey musulmanda bollar. Hemme musulmanlara her kimiki irat etjek bolsa olakan jogapdyr ey musulmanlar. Emma ikilenji bolan waka 10-njy ýylda mübarek ba'satdan Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň öýden hemaýet edip duran Hazreti Hadice, taşdan hemaýet edip duran Ebu Talib, ikisi dünýeden geçensen kafirler da gatyp peşar berensen Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Zeyd ibn Harisa diýen öz sahabasy hem de öz hademi içerisinde hyzmet edip duran ýaş oglan şo bilen Taif'e gaşyn ýola düşýär musulmanlar. Taif bilen Mekke arasy 110 kilometr ýol. Ýol bilen gitsen 110 kilometr. Emma mustaqim ulag bilen gollesen 70-80 kilometr diýilipdir. Şonda
Taif bir gati olokon kabilelerin yaşayan yeri. Taif'e var ya Qisqaldayn 3 olokon kabile yaşayandı diye. Biri Benu Bekr ve Ail diyen bir gati Taif'e vardı. Beter sağlarken şuma Türkmenlerin arasında bir entek taifalar vardır. Beter sağınıkendir. Burada da tesmim tutsalar beyleki Türkmenlerken keplep bilmeyenler. Son beter köfün biri. Benu Bekr ve Ail diyen köfün birmiş beter. Kudretleri da varmış. Şolun baştaklarına Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sataşıya iman getirin, restegar olun. O vennelerde de iman nezif etmeye. Eziyet de vermeyenler onu. Sonra Benu Qahtan diyen taifa var ya, Benu Qahtan diyen taifa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama yakın kardeş. Qahtan nip dədesine Elhami Sa'd diyerler, kakasına Teymen, on dədesine de Nebit, on dədesine Qaydar diyerler. Qaydar İsmail Aleyhisselam'ın oğlunun adı. Benu Qahtan diyeni yakıncak arkaları neme var ya? Hazreti İsmail Aleyhisselam'a var ya, şolun yanına varıptır Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Bula da kabul etmeyendirler. O hem Sakife varıptır. Sakif diyen taifan üstüne bulan katı bir olokon Amr ibn Umeyr diyen bir baştağı vardı. Ola ölüptür. 3 san olokon Eber Kudret diyeni yörüp durun 3 oğlu vardı diye. Biri Abdiyalil liliye. Abdiyalil biri. Bir Mes'ud, biri Habib. Şu 3 doğun Sakif diyen taifa. Sakif iman getirse Peygamberimiz arkalanıyor, tamam oluyor. Taif keplep bilmiyor onu. Taif'in adamda gen zat, işte dersin alan ha. Taif Peygamberin vaxtıdır da şu Taif'te yaşayan taifalar, şumada selimde şu taifalar yaşap verdi Taif'te. Abdiyalil diyen adamın yanına varıptır Peygamberimiz. İslam'ı hödürleptir. Dine gelsen qavvalcak, himayet çıksan qavvalcak, Huday Teala beni Peygamber etip iyi verdi diyenine Mahtum ol İsa'nın ayet yani Mahtum ol haber vergin ne dersin? Her yan gitsen acal almış gözlerin, yaşxanada yığlap öttü pederin, sen ne üçün güle güle geçersin? Ağlak geçiptirley Müslümanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam iki şeyle erdeşli insan ağlak geçiptir. Şonna Abdiyalil liptir. İnnehu la yarmutu siyabel Kabe in kana Allahu ersalahu. Seni Huday Peygamber etip iyi veren olsa Beytullah'ın perdesini yırtarmen diptir Huday saklasın. Senden Peygamber olacak mı diptir Abdiyalil. Huday saklasın. El-ayazu billah. O yerine varıptır. Ama vecedallahu ahadan li yursilahu gayraka. Huday senden başka adam tapmadın Peygamber edecek bolsa diptir. İkilencisi. Üçüncünün yanına baranna ay Huday bilen qasam olsun sen bilen men kepleşmeyenle maslan diptir. Näme kepleşmeyen? Eger Peygamber bolsaňa derejäň ýokar, men ýalak bilen kepleşip näme ma diptir. Eger Peygamber dälle bolsaň sen bir biderek adam, ýene de kepleşmek logurda sen bilen diýdi. Qati Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam narahat boldy diye ey musulmanlar. Sakif diyen taifa sonra Peygamberimiz Mekke-i Mukarreme'den Medine-i Münevvere hicret edenden 9 yıl sonra Peygamberimiz mübarek 62 yaşında qati musulman bolup Peygamberimiz hoş ediye. Yani horlanan gülleri. Hatta Cengi Uhud'daki horluktan sonra gadellerini Taif'daki yetmeye diptir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Ohum yankı Abdiyalil, Mes'ud, Habib, 3 doğan Sakif diyen taifa kabul etmediler. Dille degirdiler. Onun üstüne Peygamberimiz bardak isleyecek sizden diptir. Dine kabul etmediniz, şu arada kalsın görün diptir. Başka kişi de aytmayın diptir. Cay olmasın, men Evrop Mekke varamda 110 kilometr. 110 kilometr yol piyade geliyor ey Müslümanlar. Şonda tarihte ağdalıyor 10 gün gizli diye şu Taif'te. 10 gün sopanı yok, nahar yok, şam yok ey Müslümanlar. Din için şey diptir. Yakacağı Hazreti Zeyd de var yanına. Örtmendirledim. Tamam, sen şey diýäňdem aleyhine israşlyp kullan çağalar üýşürüp Taif'de şomoga beter daşlyk etdi diýe. Eňelsen eliňe daş gelýän yer. Şu sahir bolmaly ýa däli bolmaly. Şon owadan çykarýansaň o moga hedi wady diýe şu Taif'in
Diwarı wady diye. Diwarından çykýan çaşyn daşlaň diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a desläp Hazreti Zeyd ibn Harisa sefer boldy diye. Sonra ona başartmadı diye. Çağalar kän bolan soň bellep mübarek kewüşlerde adagan boldy diye musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şey dilipdir. Täkimensen bir namaz okuyar ýaly. Afwa afiyette, arasçylykda namazymyza mazhar edilenek, arazamyza mazhar edilenek, hacymyza muzahem ýok. Biz rahatçyk din we diýanet ýaýradar ýalyk kewüşler ganyny dolduryp musulmanlar. Aşlygy da üstüne, behormaty ise üstüne. Şonda Taifin hedinden çykyp bir iki dogan matdy diye Otbe bilen Şeybe şolaň bir bustany wady diye kän baga köli içinde. Şoňa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gaçyp atdy diye şo da bir doga etdi diye. Gaty bir ulakon dogalan biri musulmanlar. Allahumme inni ashku ileyke ضعف قوتي وهواني على الناس. Ya Rabbim, men öz ejizligim we milletin arasynda hiç kim men innanak äsgaranak adamlaryň arasynda silagym ýok, hormatym ýok. Şo sebepli sana bir münajat etýän, derdi dil etýän ipdir. Ya Erhamer Rahimin, ey rahmet ýerleň rahmetli güjürägi, ente Rabbul mustad'ifin, ejiz adamlaryň Hudaýy sen. Ve ente Rabbi, men de Hudaýym sen. İzinden aýdypdyr, ila men takiluni, meni kime tawşyrdyň sen ya Rabbim diýipdir. Gelip 110 kilometr ýol ýörýmeli, 10 gün açlyk çekmeli, dinini kabul etmeli, mazhar etmeli, yüzüne keplemeli, ondan sonra da izinden daşlanmaly. Gaty narahat bolup şey diýdi de, izinden aýdypdyr, illem yakun bike gazabun aleyye fela ubali. Ýöne şu horlan ýallam, sen menden bir zady qyyn görüp şo sebepli men kösenmeýän bolsam boljak diýdi. Onda innejek men etdi. Musulman adama dersdir şu doga. Käýerde adam kösenýän, işin oňanak, bidere keplenýär, her näme bolsun. İllem yakun bika aleyye gazabun fela ubali. Hudaýdan gazap bolmasa bir zady bolar diýipdir. Şon gazap bolmasa rahmet de belli, ýa günaň ýuwy, ýa derejeň, ýa ahiretiň ey musulmanlar. Wezen Hazreti Cibril aleyhisselam gelip duran Peygamber şey diýipdir. Meňe gaharyň bolmasa boljak. Emma gahardan gazapdan gelse on näme deýin ya Rabbim diýdi de. Şonda bostanyň eýesi Otbe bilen Şeybe beýlen gözläp duran innamjan gan aş suwsy şey diýip aglap oturanyny görüp Attasyan bir hademi wadyr diýen Nasrani hademi şonu iýerdi diýe bar şoňa bir miwazyk eldi. Fakir adam horlanıp diýdi diýe. Sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek miwan ýejek bolup Bismillahirrahmanirrahim diýip gysgaldaýyn. Bismillahirrahmanirrahim diýip aýdanna onna şu Attas bu milletine aýtýan kelimesi de sen kim diýdi diýip onna Hudaý tarapdan Peygamber meni etdi. Onna sen nerden? Onna men Neynawadan diýdi diýip. Ýa-ni Attas ýa Nasrani. Neynawa diýeni ey musulmanlar gaty bir döwran süren şäher. Aragyň şomaly tarapdaky şäherleriniň biri bir Farsyň elinde bolansaň Neynawa beter tüýtük çalynýan ýer bolmaly. Hazreti İsa aleyhissalamdan taqriban 2000 ýylla öňçe döwran sürup Hazreti İsa'dan 5-600 ýyl ýakyna çellim özünden öňçe döwran sürup hatda öz wagtyny ýeriň gözüne iňki ulakon şäherde boldy diýipdir. Onda men Neynawadan nipdir ýanky Attas. Ha, onda Yunus peýgamberiň şäherimi diýdi diye. Onda Yunusy nerden tanıyan? Onda men doganım, o da peýgamber, men de peýgamber diýdi diye. Onda adyň näme? Ady Muhammed aleyhissalatu vesselam. Şo Hazreti Yunus aleyhissalamy derýak oklaýarlar, derýadan balyk ýutýa, sonra näçe wagt sonra çykýandy da şo Neynawada bolupdyr şu gurduňlaryň hemmesi. Şonda agzapdyr ýanky Attas diýen adam men Tawraty okuýdum diýipdir. Tawratda sen tamamy aýtýan gurduňlaryň ba, Mekke'den horlanyp Taif'e geljeňde ba, çotada daşlajaklarda ba, sen hemme zadyň hatda şamail ýüzüň hemme zadyň men Tawratda okuýdum. Ýerden bäri hewas edip adam şo peýgamber görsem iman getirsem diýip, sen maňa iman hödürle diýipdir. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam iman hödürle, şonda Hazreti Attas bolýar, sahaba bolýar.
Kıyamatda da gönellerlerden bolup Peygamberimiziň mübarek ayak bilen eline oşap Peygamberimiz ýola düşýär. Şonu Hazreti Attasa ýanky öz arwaplar diýe otbe bilen şeýbe ay senne seher edipdir o diýip oňa da eziýet çekdi diýe musulmanlar. Gözden bir kıskaca yarım daýgadäki ders. Peygamberimiz otada mübarek ayagan boldy. Emma Hudaý Taala şoň arkasy bilen bir nefer jenneti ýetdi. Musulman boldy. Kıyamatda görerseňiz bir neferiň hidayetine sebep bolmak, bir neferi musulman etmek nägat Hudaýyň ýanyna izzetiniň känligi musulmanlar. Sonra gelýärken 110 kilometr ýol ýene piyada gaýtmaly. Ayak diýseň yara. Qarnus Saalip dip tarihte agzalanlar. Qarnus Saalip diýen bir kiçeňrak dağ wady diýe Mekke bilen Taifyň arasynda şo tak gelenni hewara qara bulut ýalak asmany tutdu diýe. Qara bulut ýalak bolup şumat muğiyyete jografiýasyna menhut diýen ýer şo tada. Indi şäherdir owadyr on Hudaý Taala bilýär şumat menhut diýerler. Şo Qarnus Saalip diýe gadym bir kiçik dağ bolmaly. Mekkeň adamlary gelip Mekke ziyaret edenne gurbalyk çalarlaryny, sonra eçek adatlaryny şo dağadan ýaly bolmaly, şo ta kän tilki üýşüp ýýän bolmaly, şo sebäpli Qarnus Saalip diýerler diýipdir. Şo tak gelenni asman bir qararly diýe dol ýagyn ýagjak ýaly bolup, ýöne ýagyna meňdeşde on qaralşy. Asmany gözläpdir, Hazreti Cebrail aleyhissalam gelipdi. Ya Resulallah, Hudaý Taala olan aýdan kefini eden işlerini gördüm, eşitdim diýipdir. İşti içken sen ýanyna bir ferişte berjek. Şo ferişte näme buyursaň şo ferişte etmeliler. Ma'mur Hudaý tarapdan destury var diýipdir. İz ýanyna bir ferişte geldi diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanyna. Ya Resulallah, men şu dağlaň feriştesi diýdi diýe. Hudaý tarapdan ma'mur bolup geldim men. Hudaý tarapdan ma'mur boldum. Eger isleseň diýipdir en aqliba aleyhimul akhshabayni la fa'altu. Mekke bilen Taifyň arasyndaky dağlaryň hemmesin bir-birine darkyllatjak diýipdir. Saňa bir hormaty edeligi sebepli. Büýrük şumat boldy diýipdir, şumatdy ejra bolmaly. Pagat sen maslahatyňa gözleşip dur diýipdir. Şonda Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek endamy yara, mübarek baldyrlaryndan kan akyp durdy diýe şonda. Eymaşy diýsen ýertildi diýgaty horlanan wagt. Entik gelýär. Şo ýagdaýda da Arzu en yukhrijallahu min aslabihim men ya'budullaha wahdahu. Ay Hudaý senden razy bolsun. Men umid edýän, şolaň özü biderekde bolsa şolardan öňü wasallardan bir Hudaý diýen tapylar diýip umid edýän şo sebepli geçýän idi diýe. Heniz günne Taif İslamyň içinde ýaşap beýim musulmanlar. Gence nuras ertelesmäş hakyýat diýen şo. Bir sadece insan ýegeýim musulmanlar, emma insan mejeriýär. Bize gaty dersleň birdirýär musulmanlar. Hazreti Mahtum Alişan aýdýar, bina-i beheşte olgun hoş gezer dünýede hem hana bolan gam bile. Cennetde gülüp ýaşajak adamlar ýeriň gözüne aglan adamlar diýipdir. Gözden garyp bolsak bolaýlyň, çağamyz bolmasa bolmasyn, çağamyz maýyp bolsa bolsun. Şu zatlar Hudaý tarapdan gazap bolmandan sonra biz gönlünü goýýar musulmanlar. Gazap da dädir inşallah. Çon bir neferiň gazap inen adam bilen gazap inmedik adam bellice. Gazap inen adam hiç mi Hudaý diýen nädir? Gazap inip kösenpelen adam hiç mi mescit tanıyan nädir? Hudaý tanıyan nädir? Dinle tanıp duran nädir ey musulmanlar? Hazreti Zennire diýen bir zenane geçdi diye sahabalardan evveli İslamda 7 nefer gaty bir azabyň içinde horlanıp bererlerden Hazreti Zennire diýen zenane. Nerese cennette gülüp ýaşap berenler bolmad. Beter İslam'ı kabul edelligi sebepli muny gaty eziýet berip gözüni köretdiler diye. Vurup kellesine. Gözden kelle vurulup göz kör boljak bolsa gaty zerbe bolmaly bolýar. Kafirler muny maskara etdi diye. Ma asabe basaraha illa Allahu wal Uzza. On gözüni alan bizim Hudaýymyz Lat bilen Uzza diýdi diye. Şondan ýüze wurdy göz kör boldy bir döwletiň diýdiler diye. Şonda Hazreti Zennire diýdi diye. Kella diýipdir. Asylda beýledel. Hudaý Taala etdi diýipdir. Menne Hudaý Taalaň hukmuna razy diýipdir. Şo taýda Hudaý diýen lehzesinde Hudaý Taala gözüni ewurip berdi diýe musulmanlar. Sahih tarihte agzalypdyr. Hazreti Zennire diýerler, zenanaň ady. 7 nefer gaty horlanyp dokan Hazreti Ebu Bekir Siddik azad etdi, şon pulu bilen satyn alyp azad etdi azapdan.
Şolong biri Hazreti Zinnire Müslümanlar erdeşi bolupdyr. Şu horlanan pes belli boldy, näme sebeplemişdik? Hudaý Taala'dan azmaýyşmışdyk, gazap dämiş. Hudaý Taala näme etdi? Hudaýdan ýene şo taýda ders bolsun diýip maňa sana göz açdy. Kıyamatda adamlar angaljak. Kıyamatda adamlar keplä biljekler. İnhama adamlar keplejekler. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Yevme yakumur ruhu vel melaiketu saffa. Ferişte bolsa, ýagyn-ýaganda görýän dersiňiz, berf pakkon ýetşenak. Şyk, nagat maşin majamede. Ýeriň güzüniň hemme ýerinde ýagyn ýetdi. Şunu bilden galan her gatre Hudaý tarafdan bir ferişte getirýär şonu. İnki yaqin terin ýoly ki ferişteni ihsas etjek bolsaň şu ýagyny gözleň. Ýagynyň her gatrasyny Hudaý tarafdan bir ferişte gelip ýere täwil berýärdi. Falan ýerik dammaly, falan ýerik sıçramaly, falan ýerik bolmaly. Şeýle ferişteler kan yevme yakumur ruhu vel melaiketu saffa. Kıyamet bolanda adamlaryň hemmesi bir ýerik üşekle, jyllarda da hemmesi bir ýerik üşek. Evvela hilqattan ta ahira hilqata çellim näme mawjud bolsa, quşdan, horazdan, tawukdan, düýeden, balıkdan näme zat bolsa olar da bir ýerde durjak. Over tarafta da ferişteler durjak. Kur'an aýdyp duha. Sure-i Neba'de amma yetesa'alunyň ahyryna badyr. Vel melaiketu saffa. Ferişteler de saf durjaklar. Indi näme etmel? Mizan tarazudy. Hudaý Taala'nın hukmy ýörýmel. Tek mizan tarazuq barmaly. La yetekellemune illa men azina lehu'r-rahmanu ve qala sawab. Hiç kim keplä biljekler. Dil ismi ýa-diýär musulmanlar. Bedeniň özi sogabeden bolsa da günahdan bolsa da şonda şey etjek. Heýwanlaryň arasyna evvel heýwanlar çörüňeşjek Hudaý Taala. Heýwanlaryň arasyna adalet piyada boljak. Haýsy heýwan haýsy iki tawuk bir haýatda saklap bolan ona çokýar. Şo da Hudaý Taala'dan hukum kıyamatda şon bir-birini çokdurup diýip adalet hakka ýetişmeli. Ondan sonra Hudaý Taala aýtjak hem men gum bolun diýjek. Şonu فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَى رَبِّهِ مَآبًا. Her kim Hudaýa ýetjek bolsa, hewas etse, kıyamatda gönenýse Hudaý Taala gaşyn ýol edinsin diýipdir Hudaý Taala. Yevme yanzurul mer'u ma qaddamat yadahu. Adam öz edenişini görjek diýdi. Falan etipdir, falanyň hakyny ýepdir, namaz okypdir, aglapdyr, falan edipdir. Hemme zady ferişteler bir tarafdadyr, peýgamberler tarafdadyr. İnsanlar hemmesi bir tarafdadyr, jyllardadyr, heýwanlar anyny gummaly. Şonu kafir betbagt we yaqulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Kaşke biz de şu heýwan ýaly hissada sanymyz ýok. Heýwan ýaly ýaşap beripdir. Biz de gum bolsak da diýjek diýe. Ýok olatda däl musulmanlar. O taýda adam keplejekler. Bunu bir gysgaça mesal ýaly bir wagt bir keşdide bir sıçan bilen bir pişik ýol düşüp beren bolmaly, bir-birini tutjak bolup, gaçyp. Şonda keşdi taýmal barıp bir sahra wurdy diýe. Keşdi pir-pitir boldy diýe. Adamlar da garq boldy. Tarihte bolupdyr. Adamlar da garq boldy. Şonda bir teke yarım metr ýalyk bir taxta var, şoň üstünde sıçan bilen pişik duran bolmaly. Hudaý Taala'nın dostlarynyň biri men derse diýe. Hiç gaýs bir-birine degip duranak diýdi şo taýda. Her duşan az hawle deryaye ajab der tahayyur baz mande hoş gelip der kıyamet niz in qawqa bowat yani yanja ney taw ney ma bowat diýipdir. Hudaý Taala'nın dostlary. Şu iki tane düşman bir-birinin qanyny teşnetdi. Emma gurupdy qarq boljak bolupdy, darqyllapdy ular. Her duşan az hawle deryaye ajab der tahayyur baz mande hoş gelip keplep bilmeýär diýipdir. Der kıyamet niz in qawqa bowat yani yanja ney taw ney ma bowat diýipdir. In heme yalandan qasam içip bererler, in heme entişip bererler, in heme bir-birinin ýüzünden ýamanlap bererler, kıyamatda keplep biljekler diýipdir. Yine bardat. Yine de musulmanlar kıyamatda angalýanyň ulukon illati ejawany bolarlar. Kıyamatda adamlar keplep bilmän angalýany Hudaý Taala'nın öz dostlaryny ediljek hormaty, ihtiramy olardan çürem teýýarlanan öý jenneti görellerine şonda da keplep biljekler. Munzira adammış, munzira eden anammış, munzira gyýylmyş, munzira oglanmyş. Biz men düşünmäňler, men bilen oldaş bolmaňlar, maňa eziýet beripdir diýip musulmanlara ediljek ezzet, kynçylykda ýaşap bererlere beriljek pay şonda kan adamlara heýran goýjak. İnşallah ýeriň gözüne kan bu sadyňyz kan ne bolsa, inşallah kıyamatda mahşer meydanına beýleki adamlar heýran goýjak. Gaty-gaty Hudaý Taala'dan paýlaňyz,
Hudaý Taala'dan sogaplaňyz, lutflaňyz bardyr. Dünýede peýgamberimizi görmedik. İnşallah belkim şu oturuşumyz ýalak cennetde hemmämiz bile bir ýerde ýaşap, bir ülkede ýaşap, Hudaý Taala'nın diýdaryna Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek güler ýüzi bilen cennete jawidanly hoş bolup ýaşamak hemmämize nasip etsin inşallah. Nefere bir elhamdülillah betirler dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.